akıllı muğullyymyň 3 okuwçysy bardy. Bir gün ondan "Birinji okuwçyň hakda näme diýersiň?" diýip soradylar. Ol şeýle bilimli, hatda alymlaram onuň akyl paýhasyna haýran galýarlar. Ikinjisiniň artykmyşlyklary näme? Onuň batyrlygy meşhur söwüşijileriň edermenliginden hem ýokarydyr. Üçüncüsiniň bolsa zähmet söýerligi hemmäni haýran galdyrýar. Muğullyymyň jogabyny eşiden soragçy gen galdy we başga bir sorag berdi. Birinjisi şeýle akylly, ikinjisi şeýle batyr, üçüncüsi gaty zähmet söýer bolsa, onda olar senden ýenide nämäni öwrenmeli. "Jogabymy diňle" diýip Muğullym aýtdy. Birinjisi akylly, ýöne ýalta. Ol akyl paýhasyň ýalta baht getirmeýändigini bilmeýär. Ikinjisi batyr, ýöne paýhasly däl. Seresapsyz batyrlygyň ölümi eltýändigini ol bilmeýär. Üçüncüsi zähmet söýer, ýöne hemme görýipçilik edýär we bahtyň görýiplik bilen bililikde ýaşamaýandygyny bilenok. Bir garip adamyň aýaly sygyrynyň tüýdünden saryýak taýýarlaýardy. Ol bolsa onu ýerli azyk önümler dukanyna satmaga berýärdi. Aýal ýagy 1 kilogram agramly tegelik görnüşine getirýärdi. Emma bir gün dukançy ýağ getirýän garip adamy şühülent başlady we satyn alynan tegelikleri ölçüme kararyna geldi. Görüp otursa, olaryň hersiniň agramy 1 kilogram däldi, 900 gram bolup çykypdyr. Bu dukançyny gaty gaharlandyrdy. Ertesi gün ol ýigide şeý diýdi: "Mundan beýlek men senden hiç zat satyn almaryn. Aldawçy, ýagyň her tegeliginiň agramynyň 1 kilogramdygyny aýtdyňyz. Ýöne aslynda ol 900 gram ekeni. Men özüm aldatmaga ýol bermerin." Garip ýigit gaty görüp aşak seretdi. "Ussat, biziň terediýimiz ýok. Ölçegimiz elmidamy sizden satyn alan 1 kilogram şekerimizdi. Ine aýalym ikimiz şol şekeri bilen ýagy ölçeýärdik. Siziň öz ölçegiňiz bilen özüňiz hem ölçejekdiklerini hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň." Bir gün bir adam beýleki biriniň eden günäli işini ýüzüne basyp ýazgyrdy. We tiz wagtdan beýle zady gözüňe getirip bilmese-de, öýde hem şol günäli işe baş goşdy. Onu birden şeýle hyjy baglap, öýdüni hiç taklap bilmedi. Ol pikirlenip, beýle ýagdaýa düşmeginiň sebäbini düşündi. We ozal özüniň ýazgaran adamynyň ýanyna baryp, onuň aýagyna ýykyldy. Ondan özüni bagyşlamagyny sorady we toba etdi. Şeýlelikde günäli işin hyjygy ondan hiç wagt bolmadyk ýaly derrew gitdi. Şondan bäri ol adam kimdir birini ýazgarmagyny goýdy. Diňe özüni eden günäleri we ozal başgalara ýazgarandygy sebäpli toba edip ýaşady. Garry hökümdar bir gezek vezirine garap: "Ýaş wagtym men gaty samsykdym we hiç zat öwrenmek islemeýärdim. Indi bolsa gaty giç. Düýün men 70 ýaşadym" diýipdir. Şonda veziri: "Dolu tümlükden şemiň ýagtysy has guwdur" diýip jogap beripdir. Hökümdar gen galyp: "Seniň sözleriň manysyny düşünemok. Şemiň meniň aýdan zatlarym bilen näme baglanşygy bar? Çağalyk we yetkinjeklik döwrümizde alýan bilimlerimiz giýjäniň garaňkylygyny batyrgylyk bilen kowýan, sahylyk bilen şöhli saçýan we hemme zada jan berýän täher günni meňdeýär. Ululun soň alynan bilim, gün ýaşmazdan ozalky günüň ýagtysydyr. Ol şöhli saçmaýar, ýakmaýar, diňe çaly gyzdyrýar. Şonda da seni sowukdan goraýar. Garrylykda alynan bilim, şemiň ışıgy ýalydyr. Kän ýakty däl. Ýöne şemi söndürseň, töreň garaňkylyk gurşap alar. Dolu garaňkylykda ýaşandan
şem bilen ýaşamak has gowudur. Talip Mugullimden sorady. Siz gaty akylly, mydamy gowy keýpde. Hiç wat gaharlanmaýarsyňyz. Maňa da şeýle bolmaga kömek ediň. Mugullim rady boldy we okuwçydan kartoşka bilen torba getirmegini haýyş etdi. Soňra şeý diýdi. Birine gaharyň gelse, gahar gazaba minseň, bir kartoşkany al. Dawalaşan adamyň adyny şoňa ýazyp, onu torba sal we elmydamy ýanyň bilen alyp ýöre. Hergede kimdir birine gaharlansaň, torbaňa täze bir kartoşka goş. Talip rady boldy. Wagt geçdi. Torba kartoşka bilen doldy we gün-günden agyrlaşdy. Onu özüň bilen alyp ýöremek gaty amatsyz boldy. Mundan başga da kartoşka zaýalanyp ýakymsyz iş çykaryp başlady. Talip Mugullimyň ýanyna geldi we endi torbany özü bilen alyp ýöremegiň mümkin däldigini aýtdy. Bu birinciden gaty agyr, ikinciden kartoşka zaýalanýar we erwet iş çykarýar. Maňa başga bir zady teklip ediň, diýdi. Mugullim, biziň bilen hem edil şonuň ýaly zatlar bolup geçýär, diýip jogap berdi. Muny derrew duýmarsyň. Wagtyň geçmegi bilen hereketler endiklere öwrülýär. Endikler bolsa gylyk häsiýetiň döremegine sebäp bolýar. Saňa bu prosesi daşardan syňlamaga mümkinçilik berdim. Her gezek göwnüňize degilende ýa-da tersine kimdir birini kemsitme kararyna geleniňizde bu ýükiň size etjek ziýany hakda pikir ediň. Bir padşalykda pulu götürümine qarz berýän adam ýaşaýardy. Pullary köpdi. Ýöne ol elmydamy uly altyn bölegi barada arzu edýärdi. Soň bolsa bir gün ol şaý tepler satýan dukanda şeýle altyn bölegini gördi. Arzularyndaky altyny ol edil jadlynyň ýaly seretdi. Soň birden onu tutdy da goltugyna sokdy we howlukman çykalga tarap uğrady. Dukandaky adamlar muny gördüler. Ogryny tutdular, altyna alyp ondan "Sen kör boldyňmy? Dukanyň adamlardan doldygyny görmediňmi?" diýip soradylar. "Altyny ogurlaýandan hiç kim görmez" diýip nädip umyd edip bildiň. Baý gen galmak bilen töweregine göz aýlady we bir söz hem aýdyp bilmedi. Ahir soňy "Ýok, men hiç kimi görmedim. Diňe altyn bölegini gördüm" diýdi. Dukanyň eýesi we adamlar muňa gen galdylar. Diňe bir garry goja. "Muny görüp gen galmaň. Altyn bilen kör bolanlaryň gözlerine adamlar görünmeýändir" diýdi.